Bolsaň da sen yalan söýgüň pidasy, bestir bolup ýörme älemge dasy. Gamyn çykýar ýaş ýüregiňge sedasy, gam çekme barsy geçer gardaşym. Yüzüňde gussa bar, sözüňden ala, biwepa yüzünden düşme bu hala. Ol geçen gülleriň geçmişde galy, ýaş dökme barsy geçer gardaşym. Her aýdan aýdymyň aýralyk hakda, olar yer tutupdyr yanan gursakda. Unut ol namardy özüňe bakdy, ters bakma barsy geçer gardaşym. Meşhur il içinde harasat adyň, hany ol öňkülük batyrgy wadyň. Hemmeni ank etdi ýürek perýadyň, diz çökme barsy geçer gardaşym. Hasratyň ýok bolsun şatlygyň müňläp, Taňryň giňlik bersin dertleriň ýeňläp. Wepaly bir gyzy bagtyňa deňläp, göwün guşun göge üstün gardaşym.